Salam mehriman dogonlar, giýçäşi edi dilleşler, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Gepleşigimiziň myhmany Azat Türkmen. Azat, hoş geldiň. Salam aleykum Döwlet ağa, hoş bulduk. Ulakan sağ olun efirinize çağırganınız için. Salam aleykum ildeşler. Teklip senden geldi, şoň üçin saňa da bolsun aýdýan. Mehriman dogonlar, edi dilleşler. Azat berde näme çykyş etjek bolýar? Azat haýyş etdi, men edi halkyň öňünde. Sen kanalyňda çykyş etjek. Sen şatlyk şyhy bilen geçirýän gepleşikliň aradaky öz garaşymy birim ýöneköy halkyň wekili höküminde töwerüňdekileň aýdýan zatlaryny sen şol şatlyk bilen bile gepleşik etmeňe, efiriňe, ýalymyňa şatlygy çağırmaňa diýip şoň üçin şu gün şu platformany, şu kanaly men Azada ýörüýte şoň üçin çağırdım. Öz belliklerini, gerek bolsa tankytlaryny ýetirsin diýip. Inni. Azat şu şatlygyň bizim kanalymyzda edýän çykyşlar bilen baglanyşykly garaşlaryny beýan eden wagty sizem öz garaşlaryňyzy tesir görünüşinde ýazyp bilersiňiz. Men ekrana çykaran ýa-da Azat gutorandan soň sora jogap görünüşinde şular ýalyky bize ýetirip bilersiňiz. Inni esasy temamyza geçýäs. Azat Türkmeni bilýäňiz, Russiýadaky biziň aktivistlerimizden biri. Ina ekrana da men getirýän tomaşaçylarymyzyň salamlaryny hemmesine waleyküm salam diýen, hemmeňiziň oradalaryňyz kabul bolsun. Agşamyňyzam gowy bolsun, haýyrly bolsun, bähwitli bolsun. 26 sany adam tomaşa edýär. Siziň hem öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Azat näme üçin şeýle bir gepleşigi teklip etdi? Azatyň biziň şu ekranlarda şatlyk şyhy bilen gürüňdeşlik geçirmeňizi bilen baglanyşykly öz garaşyny we öz töwerüňdäki özü ýaly halkyň ýöneköy wekili bolan adamlaryň garaşyny beýan etmek istedi. Şoň üçin hem men şu kanalyň şu günkü efirini, ýaýlymyny Azatda tapşyrjak. Azat öz garaşlaryny aýtsyn. Göreliň, bakalyň. Azat we Azatyň töwerüňdäki Azat ýaly watandaşlarymyz Türkmenim kanalyna şatlyk şyhyň söhbetdeşligi çağırylmagyna nähili baha berýärler. Soňam siziň tomaşaçylaryň garaşlaryny tesir görünüşinde alyp ekrana goýmak isleýän. Azat, söz sende. Sen garaşyň nähili şu şatlygyň bizim kanalymyzda çykyş etmek bilen baglanyşykly. Men ýanglanma diýäli sesim atjam, sen sesiňde birazjyk problema bar. Şoň üçin söz sende. Ýene bir salam aleykum ezildeşler. Menem şu gürüňe başlamazdan şu Farida aganyň doğulan günü gutlu bolsun. Allah uzak ömür ýaş bersin. Şutaýda men şatlyk barada ine şu çykyş edýäňiz, näme edýäňiz şatlyk bilen men öz pikirim bu. Men şoňa garşy. Näme üçin men garşy? Näme üçinligini düşündirýän. Ne şu köpüsi pikir edýär-de ine Azat kepka diýerler hazır. Nämeler. Ine şu çemeniň adamy ýa Döwlet Baýhanyň adamy şuňy ýaly düşünýärler. Yok, ýene bir ýazaýdan. Men hiç kimiň adamy däl. Men ýönekeje prostoy raýat, tamam. Indi şatlyk barada aýtsam, men şoňa garşy. Näme üçin ine çykýa sorag berilýär şu taýda, şu Türkmenistanyň şu diktator sistemasy barada berilse näme diýe? Biderek sorag bermäň, hazır çykyp gitjek, näme etjek? Ine şuňy ýaly. Halk bilesi gelýär şu zatlary, näme edesi gelýär.
o dineyine şu ay otaya bardım, levaba bardım, hemmesi gowy, un var, çörek var. Yöne o bilen yalan gepli ya. Hemen o doğru gürün adet bilen ok. On adam düşünse öyle. Yöne bu tayda gep nämede? Ya halk onsuzan biler, şu tayda yok onun adyanları yalan. Yöne menin karşılık yerim, eğer şu hakikati aydıp bilmese, näme üçün sizin kanalınıza koşulya yine. Men şu tayına qaharım geldi. Hemen siz şu sonki çıkışında köp soraları näme bermediniz de şoňa. Şu diktatör sisteması barada şu yurdu näle şu diktatör sistemany näle goýulyk tarawa ütketmeli şoňaly soralar berildi. Siz emma bermediniz de öyle de. Bağışla sözüňi bölýän. Indi Azat. Men öňkü prezident we häzirki prezident üçin janymy gurban eder diýen adamdan şo soraw soraman manysy barmy? Yok. Manysy yok. Ýöne bu seredýän halk şu tomaşa edýän, efiriňize tomaşa edýän, ine menem tomaşa edýän, men garaşýan şu zatlara, şu sorawlara jogap bersin. Bunda näme çykýar, näme üçin çykýar onu? Eger sorawlara jogap berip bilmese şu halkyň nämesine gönüne laýyk da. Men şu taýyna qaharym geldi. Onu hemme bilýär şu diktatör sistemanyň nämesi agenti diýilýärmi men bilem o nämesi. Hemen ondan başkadan şu ak renklisem var onun. Şatlık gara renkli. Ak renklisem Düşemev var. Ben o barada son gürrün etcek. Hemmesi bularam oýnalýan oyun. İkisem bolmasa şu hökmedin nämesi. Beleden o şatlyk görkezilýär hakykysy diýilip. Beleden görezilýär o yok. Näme? Düşemev o edilji hökmedin adamy dälýaly bolup görünmeli. Son ben bir oğlan bilen gürleşipdim de, men şoňa şu soraw berdim. Ine şu Düşemev barada näme pikir edýän, oňa diýdim, näme üçin bas eden oklar ine çıkıp gürleýär, aýdýar näme diýär diýsem näme diýär? O diýär, Düşemev diýär, kanuny gowy bilýär diýär. Beýleki men diýdim kanunyny bilem okmy diýdim baňa, men çıkış etsem näme etsem diýem, öýdekilere bas edilýär 100%. Yok diye o kanunu bilýär diye, şonuň üçin oňa diye diyen oklar diye, hiç zat diyen oklar diye. Beýleki kanuny bilýänlere näme üçin diýerler onu? Pikiri şeýle onun. Indi men bu taýda Hollanyň adyny aýdy oturmaýyn indi. Hemme tanaýa onu utandyrjak derler şo üçin. Indi Azat. Şatlygy biz şu ekrana çıkarıp halkyň öňünde şeýdip öýdara pikir alşyga çagyrmadyk bolsak. Şatlygy adamlar gowtanap bilerdimi? Şatlyň näme ukuyply, näme ukuyply däl, şatlyk näme etmek isleýär? Umuman näme isleýär? Halkyň sorawlaryna nähil jogap berýär? Şu kanallan başka şatlyň gatnaşyp sögünmän, hiç zat etmän adat ýagdaýda medeni bir görnüşde diýerler. Gatnaşyp halkyň öňüne çykyş eden başka bir efiri ýaýlamy barmy? Yo, men onu düşündüm, böyle halky gowy tanasyn näme etsin, pikiriňiz dogry. Ýöne menine prastoy adam, ben öz nämemi açsam, şatlygyň näme pikir edýär, o näme barada gürleýär,
menin derdim de bilýänizmi? Halkyň hem derdi däl ot. Eger muňal alıp seretse. Halk prostoy adam bilýär, što şu alda ya, onu tanayan adam, bilýän adam, bilýär što hal yurdumuz gülýaly, arkadaga şöhrat diýer, tamam. Ýöne halkyň derdi o däl. Halk şu şonsuzam gowy bilýär, što şu aýtsyn, aýtmasyn yurdun içinde o şatlyň aýdyşy ýaly däl, o däl. O herhili surat nämeleri goýup, ine diýe o Fransiýada, ine Parijde, ine oçurt näme hemme ýerde bar. Oçurt otaýlarda şu pandemiýa sebepli. Ine öz arasında distansiýa saklamak üçin, näme üçin. Bizde o 10 ýyllap şu Türkmenistanyň haçan şu aýdym. Başlaýan Bizim vatandaşlarımız näme üçin şahatlykdan gaty ulu zatlara garaşýar. Meselem, ýoluň açylmagynyň haçan açylyp açylmajagyny, pasport meselesiniň çözüp çözülmejegini, umumyň şular ýazatlary şahatlykdan garaşýar. Şahatlyk ustaýda rol oýnasyn dat diýip. Beýlik tarapdan şahatlykdan şular ýalaky rol oýnamagyna garaşýan adamlar beýlik tarapdan näme üçin şunu efire çağırdyň diýerler. Muňa näme düşünmeli? Indi döwlet ağa 5 barmak bir däl. Ýöne bizim halk sada bir inanjaň şu bilesi gelýäne şu bilýärmike şu hökmediň adam bolsa şu bilýändir şu ýol haçan açyljak ýa başga zat şo üçin soraýarlardy. Soraýar bolan hökümetiň adamy, minni hökümetiň adamy bolsun ýa hökümetiň tarapyndan çykyş etsin. Türkmenistanda oturan ýerinden her zat aýdyp bilermi şo? Yok. O tarafına düşünýän, ýöne aýdyp bilen onu prekrasny bilýär. Ýöne näme üçin o adamyň gözüni mazolit edip çykýar, ine şosuna düşünem o. Näme diýdi? Näme diýdi? Şahatlyň çykmasynyň sebebi şu. Heret, şahatlyk bilen biziň pozisiýalarymyz aýratyn. Mümkin näl bir bolsun pozisiýamyz. Şoň üçin iň soňky efirde şahatlyk näme diýdi? Men seni edi watan önüň hasap edýän idi. Men ýaýlymy kesmedimi? Men ýaýlymy kopup bilýän, kesip bilýän ýöne etmedimi şonu näme üçin? Men halka hormatym bar. Halk maňa bir soraw berse, men elimden geldiginden şoňa jogap beresim gelýär. Yo, men düşündüm. Her kim öz pozisiýasyny görkesinni. Şahatlyk näme üçin efire geldi? Şahatlyk efire gelmenke men bağlamankam öňünden ýazýar. Chat diýip ýöreýär ýeri var, şaýda şondan ýazýar. Näme? Halky ağlatjak bolýan adamlar. Meselem, gellik her ýagan gaty gowur analizi var. Şolar ýaly men analiz berçek şol adamlara. Halk şolara özüni ağlatmasyn. Şoň üçin maňa men sen platformaňda çykyş edip halka şunu aýtjak diýdi. Tawa men aýtma diýdi. Yo, siz indi jurnalist. Yine şu benim kanalıma alıp barýaňyz şu taýda yine hemme islan adam girip bile gürläp bile o doğru zady. Hot hökmediň adam bolsun, hot başga näme bolsun ýa başga bir DVT'den olsun tapaw diýär. Men oňa näme diýem o. Prosto çykýar ýine bir halk bir inanyp näme edip bir soraw berjek bolýar. Oňa adam soň näme diýär? Men diye boğusu soraglara cevap verecekler. O bu ne şunyalı gürleye de o. Hemen şu son küçüğünde ne diye men diye yollar açılan son diye şu Türk'tekiler diye Rusya'dakiler diye şu taya barıp diye şu aktivist özlerine aktivist diyen ne diyenlerin diye kellesine siyip diye men şunu video düşürüp diye YouTube'a koyacak diye. Hemen şu tayna menin gaharım geldi ayne. Näme üçin? Şonu edip bilecek, edip biler öýdýäň sen. Yok,
edüwe bilen ok, men gep onda del. O halk, men aktivist bolayın ya başka zat bolayın, menem halk doğru değil mi? Ya men ya bir nämelere ya bir o näme kim olar? Opozisiya sumaklara koşulup göreşem oğa, men özümçe göreşem, tamam. Edi bilenimden göreşem. Menem bilýän şu o opozisiya sumaklar şu olaryň niyeti başka, olaryň öz bäxtiydi. Bu taýda halk nämesini ya bir şu maňa bir näme wezipe bersin diýip göreşen o. Şu çağlaryň geljegi üçin näme üçin göreşe. Şu halktan şu liboy kim şu hatta şu diktator sistem barada şu şoňa yaman niyetde pikir edýän bolsam, şodam aktivist. Bu taýda o çıkıp ekrana gürledi, ha aktivist bu on ýaly zat, men näme demokda ine. Inni. Şu nämeden şu ine şu diktator sisteminden hemmem nägile. Yurdun içindeki şu opşi hemmesi şu 95% halk nägile, doğru değil mi? Indi şu hemmenin kellesine siymeli bolýar da, şatlyk. Şeýle bolýar, doğru değil mi? Döwlet de var. On diýeni şu halk diýen ok, ol halk diýen ok, şu aktivist, şu çıkış edýänler bar, özüne aktivist diýip. Şolara diýer ol halk nemesinde de. Hemmesini bir ayaktan sürsen ýalňyşarsyň. Men şatlyň tarapyny tutup aýdym. Yani men öz düşünşimi aýdym. Ha, düşündüm ben. Yine şu şatlyğa şu taýdan aýtjak. Men ya buňa söýtjegem del demejek del. Şatlyk can, başarýanmy? Yine men gel Rus Federatsiýasynda meni tap, sikelleme eger başarsan. Ne tamam. Yo, beýle gurruna näme gerek bar azat? Beýle gurruna näme gerek bar? Bilýäňizmi? Gaharym geldi, bilýäňizmi? Ol ýalňyşdy. Ol real zat halk üçin, halkyň bäxti üçin, halky goramak üçin, işte watanım, yurdum eyle diýip hereket edýän, çykyş edýän adamyň ol real zat aýtmagy özüniň kemçiligini görkezýär. İlki bilen. Şu platformany biz adamlara açmasak, şol adamlar tana bilemdik. Şuňky YouTube bolmadyk bolsa, kimin kimdigini edil häzirki ýaly biz gowy tanap teljep bilmezdik. Şoň üçin teknologiýanyň mümkinçiliklerinden peýdalanmaly. Inni ýene bir zat bar. Şatlyk del. Baraýdaly, haýsam bolsa bir ilçikanyň işgäri ýa-da hökümetiň tarapyndan çykýan, çykyş edýän ýa hökümetiň tarapyny tutýan haýsam bolsa biri men sen kanalyňda pikir alsak, öz garaýşymy beýan etjek. Aýdylýan zatlara garşy men öz sugutnamalarymy, öz garaýşymy beýan etjek diýse. Men näme üçin çykyş etdirmäýin? Näme üçin? Kanalınki o sizin öz işiniz, men hiç zat diýeme ona. Siz programmany ýöredýän, siz şu Türkmenim kanalında şu alıp barjy siz. Ne çykýan çykar. Şu şatlyň şu kanalla çykyş etmegi sen pikiriňe görä dogry däl şeýle mi? O dogry ýöne soralara bir normal bir jogap berse de ine bir halkan derdine ýardyma jogap berebilirmi? Meselem sen bilmeýän zadyňa jogap berebilirmi? Ýok. Seret, maňa watan öňüňi diýe. Şeýlemi? Maňa watan öňüňi diýe, ýüzüm aýdy. Watan öňüňi men tananyp, meniň meň bilen baglanşykly hiç il maglumat bilenok. O näl men watan öňüňi bolýan. O nemen Murat Gurbanowyň Döwlet Baýhan ömrü boýunça ýalan sözläp berdiği şeýle bolýar da. O tananyp men, bilen o men. Türkmen
şu Murat Kurbanov diýdiňiz, bir näme şu aýtjak bolup ýördüm. Eger mümkinçilik berseňiz şu taýda aýdyp geçeýin. Men şu ine Murat Kurbanov şu ýaşulyny, şu DVT'ň liderini sorak jogaba çağırjak bolýan ýöne onuň öz kanalında, primoy efiri. Men onu çağırjak däl ýa Döwlet Baýkanyň kanalında ýa Çemenören ýa başga ýerde DVT'nin öz kanalında primoy efiri. Ne şu taýda şu kimine dinleýänler nämeler bolsa şu nämeni ýetirin, şu meniň ýüzlenmäme. Men Murat Kurbanowy näme çağırýan sorağa jogapa. Bu men provokasiýonly sorağa berjek däl. Ben aktivist hökmünde näme demok, halk hökmünde. Patamışdy maňadan şu meniň öz gülleşýän adamlarym prostoy halk. Şolar daway diýdi, şu biziň diýdi soraglarymyza diýdi jogap bersin diýdi. Ya men bir ine depede alladur, maňa hiç kim öwreden o buzady. Özü kendel 4-5 sorak. Men ya ertir wagtym bolsa bir video zapis çıkış ederin şu Murat Kurbanow'a ýüzlenip. Patamışdy onuň özü öň bir çıkışında çağırandy. Men diýdi Liboy kim bilen diýdi çağırsa diýdi, şoňa diýdi soragy jogaba diýdi oturjak diýdi. Ine eger şu hakyky halkyň bähbitine näme diýen bolsa, men şu çağırşymy teklifimi kabul eder. Eger etmesedem dalşy bilemok. Öňünde madem provokasiýonly sorag däl, näme däl, şu bolup geçen temalar barada, nämeler barada kendel. Bu meniň soragmam däl. Bu halkyň soragy. Halk berýär. Patamışdy ine ýazýan näme diýen ine şu soraglary daway diýdi, şu bilen Murat Kurbanow bilen diýdi. Çıkış et diýdi, şu soraglary ber diýdi, biz dinläli diýdi, biz isleýäs diýdi. Şu soraglara diýdi jogap isleýäs diýdi. Ine Murat Kurbanow ýaşuly kabul etmeli bolýan. Patamışdy halk isleýär. Tamam. Awal adat setting yapacak ýanglanmady ýaly şu taýda bir tesir okaýyn, soň dowam ederdi. Mehriman doganlar edilýärler inha şu taýda Şamar Käbe diýen bir tomoşaçymyz tesir ýazýar. Bugün Moskwada 4 türkmen öldü diye. Biri kız, 3 oğlan. Jemi 4 adam. Cesedini diye Türkmenistan'a ýiberip bilemzok diye. İsteseler ýiberip bilýärler. İsteseler hemme zat etip bilýärler. Olaň Hudaýy, dini, imany hemme zaty pul. Şoň üçin inha hökümetin, diktatorlyk rejiminiň öz halkyna, öz watandaşyna goýan hormaty. Ine sowutnama başga tede görek ýok. Inni gatyr täsirinde atwa tomoşaçylar, mehriman doganlar, inni seredin. Ina şu ekranda görýän habaryňyzy, maglumatyňyzy okudyňyz şeýlemi? Bu arada da men pikirimi aýtdym. Inni ýene şol adam tesir edýär edin. Ýilleşler gowsy birek-biregi absurdat etmeliň. Ýurt barada, bu bolup duran wakalar barada gürrüň edeliň. Munyňyz gıýbat bolýar. Biz näme barada gürrüň edýär? Halkyň ýagdaýy barada gürrüň edýär. Daşary ýurtda yalançykdan oppozisiýa, aktivist zat diýip halka arlajak bolýan. Ýurtda gan nöküşüklük isleýän, keseki güýçlüň hyzmatkary bolup, öz haram bähbitler üçin şol adamlardan näder bolun? Özüňizi allatmaň, äge bolun. Halkym duzaga düşämi? Diýip hakykatlar biz aýdýar. Eger biziň şu edýän zatlarymyz, gürrüňlerimiz gıýbat bolsa, Şamar Käbe. Seret
Onda sen ýanky ýazanyňam gıýbat. Onda aýtmalar hakykatlary. Inha sen bir näçe bir munduň dowamyna däl, bir näçe sekunduň dowamyna biri bilen düýük götür tapawutly zatlar ýazýan. Şoňa näme sebäp bolýar bilýärmi? NKVD biziň aňymyza yerleştiren zeheri. Zamykanya, çöp çalam urýan. Durnuklu däl. Bir duran pozisiýanda dur da. Cesetleri uğratmağa pulumuz var. Hiç pasolstva, hiç kimden kömek yok. Näme diýin? Hakykaty aýtdyň, halka ýetirdiň, ömrüňiz ok bolsun. Eliň ýüzüň dert görmesin. Jaý jennetden bolsun. Ýok onundan. İman maýlygyny bersin Allahajan. Şu keramatly rozaýynda. Artur Faýdýa Döwlet Baýhan eliňizden geldiginden edilmeli işler barada gürrüňdeşdik. Etseňiz gowy bolardy. Artur ömrüňiz ok bolsun. Inni seret. Moskwada bu Russiýada 4 adam öldü diýilýär. Şeýlemi? Pulumyzdan ba ýöne cesetlerimizi naaşlaryny Türkmenistanyň watanyna iberip bilemzok diýär. Diktatorlyklaryň iň elbet aýlyňaç derejede gorkýan zady näme? Hakykat. Siz şu maskaraçylygy, şu biýawraýçylygy, şu biýedepligi, şu öz halkyna edýän dönükligini, biýawraýçylygyny mediýaňyz bilen, metbuatyňyz bilen paş eden bolsaňyz, paş etseňiz, bütün dünýä Russiýadaky metbuada hemmere ýetirseňiz, nähil bolardy? Şeýdip synaşyp gören bolsaňyz, ýa-da mundan soň şeýdip synaşsaňyz. Inha öňünýän, gomporýan Türkmenistanyň rejimi, Aşgabatdaky rejim öz watandaşlaryna iýe çykanok. Ine biz pulum berjek, iý berjek. Biznes üçin uçup dura uçarlar. Biznes üçin. Näme ýa-da käbir adamlaň keyp üçin uçup dura uçarlar. Näme üçin şol uçarlar bilen iý berip bolan okşy cesetleri, naaşlary. Şu zatlary metbuatda aýtsaňyz, hükman bir çäre tapylar. Gizlemeler hakykaty. Görüşmeli. Ata-babalarymyz näme diýär? Ihlas edip aglasaň, sokur gözden ýaş çykar diýär. Saklamaň hakykaty, aýdyn. Edil ýanky cesetleri Türkmenistana iý berjek bolşuňyz ýaly, şu hakykaty dünýä jar edin. Adyňyzy aýtmaga gerek ýok, ýüzüňizi görkezmäge gerek ýok. Şeýdip metbuada, Russiýada, Türkmenistanyňky ýaly metbuat. İňazyndan bir azajyk hakykat aýdyp bolýar. Soňky döwürlerde ünseren bolsaňyz Türkmenistan ile baglanşykly köp videolar çykýanlar. Diýmek, o taýda da bir kellede güçlük bar. Şoň üçin metbuada ýetirin. Bu kanalla çykyş etmek bilen yeterlik däl. Bu kanala ýetirmek bilen yeterlik däl. Siz esasy wakaň merkezindäki adamlar. Siz öz araňyzda golsuz zatsyz, hiç zatsyz metbuat organlaryna ýa bloggerler bar. Adam tany, tomoşaçysy köp bolan şolara iý berin. Mediada, metbuatda näçe köp eşdilip başlasa mejbur bolarlar. Mejbur bolarlar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Metbuatyň, mediaň güýjüni, täsirini ýadyňyzdan çykarmaň. Şamarkawe. Biz öwrenip bilemzok, näme sebäpden biziň ýogulan ýyleşlerimizi uğratyp bolmaýar şol barada gurrun aýdyk. Olaň size aýtjak zady
bakanasy karantina, koronavirus eýlebili. Türkmenistanda koronavirus ýokga. Hawa ýokga. Baranok ýokşanok Türkmenistanda koronavirus. Hökümetiň, rejimiň açıklamagyna görä, beýannamasyna görä, öňe sürüşine görä. Onda diýmek, ýok bolan watandaşlaryny ýurda erteni bilenem howp ýokga. Ya bu watandaşlar koronavirusyň ýogulymy? Şamarkäbe. Salam aleykum Türkmenistandan sizlere ýalkynly salam. Toyota senne. Waleyküm selam. Rozalar kabul bolsun, mübarek bolsun. Köp sag bol. Ata watana mukaddes toprağymyza dogduk tepemize köp salam. Ömrüňiz ok bolsun. Watandan bäri salametri otursun, tomaşa edip otursun, toýuňdan aýsyn. Erdişke gepini düşünürip bilen ok, bratok nirde nädip ölseňem farky ýok oňa diýe. Neşeli orýada bar turjan. Eger sen dogry görnüşde, dogry motivde, formatda öz derdiňi metbuada açyp bilseň, ýetirip bilseň, Russiýa metbuatlary bar, dogrymy? Ondan daşary urtda türkmen neşirleri bar. Türkmenistanyň Hronikasy bar. Hronika Türkmenistana bar. Sahypasy bar. Hronika temen.com. Ýazyň. Şol wagtyň özünde bu neşir Türkmen inisiatiwasy atly adam hukuklary guramasynyň neşiri. Nedip bolsa Türkmenim kanaly bilen bile video gepleşikler etip başlajak bilelikde. Täjegül Beýmedowa bar. Türkmen Helsinki fondu. Tejribeli adam hukuklaryny goraýjy. Ýazyň Täjegül Beýmedowa. Onuň kanaly bar. Onuň saýty bar. Ýazyň şu zatlary gurrun berin. Hökman adyňyzy, familiýaňyzy, hakykat adyňyzy, kimdiňizi açyklamaga gerek ýok. Hakykatlar bilinmeli. Haksız hakykatlary aýdan altyňyz gaýtalanmaz ýaly. Sizden soňkular, şolardan soňkular kösenmez ýaly gowy bolýar. Halkara ýygnaklarda, halkara hasawatlarda orun alýar şo maglumatlar. Bu bilen diktatorlyga basyş döredýär. Şunu öwrenmeli. Kollektiv bilelikde dogry, guramaçylykly, hak üçin, adalat üçin hereket etmegi, görüşmegi öwrenmeli. Olam nähili bolýar? Golýygnama kampaniýasy bolup bilýär. Ýok, men golumy mörköjekkä, adym familiýamy hiç adym mörköjekkä diýen bolsaň media çykýan. Orsedyň mediasyndan aýbalar Türkmenistany gollap otur öz ähwidi üçin, 3 ýaş manat üçin. Türkmen näme bolsa bolsun diýe diýen bolsaň halkara media çyk. Iýber Kronika Türkmenistana. Iýber Helsinki Türkmen fonduna Täjegül Beýmedowa. Ýetiriň şunu halkara guramalary diň. Olar çyky bilmeýän bolsaňyz, men häzir ýazaýyn e-mail adresimi. Dolu ýagdaý maňa düşünürip iýberiň. Men şonu gowy görnüşde edebi dille men ýazyp iýbereýin halkara guramalara. Başka näme diýende, başka näme kömek edip biler? Men e-mailim. Habarlaşyň iýberiň. Eger siz gönümel iýbermekden çekinýän bolsaňyz, anonim ýagdaýda siziň adresiňizem ýok, adyňyzam ýok, hiç adyňyzam ýok. Plan ýerden şeýle habar geldi, plan ýerde şeýle bir ýagdaý bar. Şu ýagdaýy hökman halkara goramalara, halkara media metbuada ýetiriň diýip, men özüm şonu edebi görnüşde halkara goramalara, adam hukuklaryny goraýan goramalara we media metbuat serişlerine iýbereýin. Başka men nähili hyzmat edip bilerin size, kömek edip gollap bilerin.
Men bilýän işim meniň elimden gelýän iş şu. Baram, ýagşy dileg dowa. Şoň üçin biz balnisadan Covid ýok dokumentini aldyk. Pasaportu, aňry jesetleri alanok. Bu gaty aýlanç tragediýa. Öz halkyna ölüsine ýe çykmaýan adam. Şu jenaýaty edýän, ölüsine ýe çykmaýandan gara öz ölüm ýagdaýy gaty erbet elkenç bolar, gözügini bolar. Nefer ediňde durun. Şolaň günäsini almak. Inne şu taýda Toyota Sienna gaty gowur tesir ýazdy. Halkara guramalar bilmän nurmy döwlet daga. Halkara guramalar bilýär, dogry aýtýan. Ýöne halkara guramalaryň roly näme? Toyota Sienna rejimi ütgetmekmi? Halkyň ýa-da karar bermäge. Halk karar bermeli. Halk netije çykarmaly. Şoň üçin halkara guramalar diňe siziň sesiňizi eşdirip bilýär. Dogry hereket eden wagtyňyz onda ine. Iň bärkisi taşary ýurtlarda Türkmenistanda eden jenaýatlarynyň gaçyp türlü ýurtlara çykan kezzaplar bar, maşennikler bar, jenaýatkarlar bar. Şolar taşary ýurtlarda Türkmenistanyň hakyky göreşçileri, göreş guramaçylygy döremesini bir oppozisiýa diýen bolurlar. Olaň oppozisiýa dälligi, haram niýetli, şu gabat gelen adamyň aşagyna ýatyp turup biljegi, isleýän adam bilen ýorgonyň aşagyna öz haram bähbidi üçin girip biljegini dogry subut etdiler. Şolaň şu wagdaçyny eden bütün pattapajorlyklary belli boldumy? Eliň aýatyna ýaly görünip tura. Inni hakyky oppozisiýa bolmasa, hakyky görnüşde guramaçylykly hereket etmeseň, ağlamasaň, emdik ýokma. Toyota Sienna dogry göreşmeli, dogry guramaçylykly hereket etmeli. Halkara guramalaryň nemesi däl ol, wezipesi däl ol. Halkara guramalar diňe araçylyk etip berilýär. Kömek etip bilýär, sesiňi eşdirip bilýär. Batyş edip bilýär. Onda da siz talap eden wagtyňyz, ana talap edip dur halk diýip bilýär. Hiç ýyl talap eden yok. Hiç ýyl hiç taat etmeliler. Halkara guramalar siziň ýeriňizde göreşmeli. Halkara guramalar siziň ýeriňizde hemme zady etmeli. Onuň netije bolmaly. Olar ýalgat ýok. Şu taýda bir tomoşaçymyz ýa-da şu Moskwadaky ölenler 3 erkek adam bilen bir aýal maşgala nämeden öldü diýip soraýar. 4 adam birden şol wagtyň özünde öldümi? Ýa-da bular aýratyn wagtlarda öldümi? Näme sebäpden öldü? Ýol helakçylygynyň öldümi? Ya hemmeti birden bir ýerde başyna bir bet açylyp gelip öldümi? Nähil öldü? Gaty dogry sorap, sabır. Ömrüňiz ok bolsun. Azat söz sende. Indi bundan soň şatly efire çağırmalymy, çağırmalymy? Yo, sizin öz işinizde öyle da çağıraňyz ok. Patamışdy kanalda siz näme ýöretýäňiz ine alıp barjýalda. O öz işiniz. Men size ya yok çağırmaň, yok çağırın diýip biljek däl ýöne siravno da men pikirimçe bir näme ýok, bir hiç hile bir näle diýile tolk ýok da halk şondan bir özüniň gönüne ya näme der ýaly şu jogap alyp bilen o. Şu men pikirimçe şoň çıkıp bir boş gürläni bilen
hemme zat gowy, yalan, yine kim näme, o bank näme pul sorasaň men bankda işlemok, bilet sorasa, bola işlemok hiç yerde. Aga näme çykýar? Näme üçin ine şu? Ana hemme zat gowy, o bu. Azna şu hökümet tarapdan goýulan adam şuňaly da bu. Men düşünüşüm şeýle. Nirde işleyen diýse men işlemok diye. Özünü görseňiz bir gün Daşozda, bir gün Lebapda, özüm iminne var ya ine nirde şu näme bolan bolsa şu Süleyman diýen şu ýaş oğlan öldü yatan yer ýakdy bolsun, ine şonuň näme trenerleriniň ýanyna baryp näme şondan o interwiu alyp ya daýasynyň ýanyna baryp interwiu alýar. Näme üçin şu magazina barıp şu çörege durýan adamlardan interwiu alan ýok. O näme üçin durupsyňyz? Näme ya edere işiňiz ýokmu? Oçura durupsyňyz. O bu o aynadan o magazini görezip o bir gepleşikde ine magazin diye hanı oçur görýänmi? O bu o Azat Haýatbaýew çykaryp görezler şonuň nämelerini ine Baýdagy Türkmenistanyň ine magaziniň ady ýazykly adamlar oçurda. Yok bu montaj. Soň halkyň gahary gelýär. Taýjy meniň hem gaharym gelýär. Soň aýda ine Döwlet Bayhan eýle beýle o Murat Razakowlara okşayanlar ki vapşe men ular barada gürrüňeme çekde pul alýar. Ýene kim näme? Şuňaly gep gürrüňde bu. Inni Türkmenler söýdi wada, ada ogrum özüni oturdy, ogrum özüni oturdy. Ogrum pikirini görä diýen mikşem ogru özü ýaly. Orrumsyň pikirini görä diýen hem mikşem orrumsy diýe özü ýaly. Pulo çokunýan, pulo her zady edýän. Canlarlar üçin elbetde özü ýaly taýp edýär. Pulo satylýan bolsa, pul üçin ılgyan bolsa, şu wada içinde köp zady ýetde bolardy. Näme üçin şu wada içinde hiç ýeli sugutnama ýok. Özüni satýan, satdyrýan ýa-da adam satanyň barada näme üçin ýok? He? Ya gözwagçym biladym, çadylym biladym. Arzuhan, biziňe şatlyk berýär. Oň arkasynda bir näçe rejime gulluk edýänler bar. Ine Toyota Sienna Türkmenistanyň döwletagy näme üçin hakykatdan gorkýarlar elmidama. Hakykatdan gorkýanlaryň sebäbi bir kanun iş edenler esasan häkimiýeti elinde bir kanun ýol bilen jinayatçylyk bilen adam öldürüp, adam basyp, göz ýaş döküp, gan döküp saklayanlar şol etmişleriniň jinayatlarynyň üstü açylmasyn, şo bilinmesin, bilinäýmesin diýip şondan gorkýarlar. Ýygy hapa adamlar hakykatdan hemişe gorkýar. Şoň üçin biri hakykata näme dogry reaksiýa berýän bolsa, hükman şoň ýerinde bir hapalyk bardyr, bir etmişi jenayaty bardyr. Şoň üçin her kimiň özüçe hakykaty ýok. Ýekije hakykat bar. Olam nähil subut edildi? Ine gellikärida. Gellikärida ada hakykat aýdyp otyra. Ýöne gellikärida pozisiýasy, topory, hereketi, kanaly başga. Biziňki başga, çemen örenki başga. Beýleki öz başda hereket edýän Garazogluň ýaly aktivistliň, azadyň, atbalan pozisiýasy başga. Ýöne hakykat bir. Hemmeti bir hakykaty bir bähwidi gollaýar. Olam ilginiň bähwidi. Hakykat. Şoň üçin azat söýsende Döwlede 1% zaryadka kaldı telefonda. Ötse gile etmersiňiz-de. Öňünden men hoşlaşaýyn. Bola ezildeşler sağ olun Döwlet aga. Sağ olun. Azat.
Onu bakı elýär. Sazy ol taňrak galyn. Ömrüň uzak bolsun. Pikirini paýlaşdyň, belliklerini, pikirini tankydyň, hemme zadyň ýetiripdiň. Ada. Ömrüň uzak bolsun. Böyle sağ ol. Sazy ol.